Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 3-nji ýanwaryna kyfanyna. 3-nji ýanwarda Türkmenistanda Hytaýyň we Wengriýanyň uniwersitetleri üçin resmi namalary kabul edilip başlanar. Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasyndan bildiriş. 2024-nji ýylda geçiriljek möhüm çäreler. Birleşen Arap Emirligindäki täbil feýerwerki rekordy goýdy ýaly habarlar weýetirýär. Mehriban tomoşaçylarymyz, geliňiň bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalım. 3-nji ýanwarda Türkmenistanyň Hytaýyň we Wengriýanyň uniwersitetleri üçin resmi namalary kabul edilip başlanar. 3-nji 10-njy ýanwarda Türkmenistanyň 2024-2025-nji okuw ýyly üçin Hytaý Halk Respublikasynyň we Wengriýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýokary hünär bilimi maksatnamasy boýunça teçhibaş işleri geçirilýär. Bilim Ministerligining habar bermegine görä ýokary okuw mekdeplerine umumy orta hünär bilimi ýaşy 20 ýaşdan geçmedik hemde 18 ýaşy dolan ingliz dilini bilýän Türkmenistanyň raýatlarynyň resmi namalary Mawtumul Adanaq Türkmen Döwlet Uniwersitetine kabul edilýär. Hünärleriň fanawy ýokary okuw mekdeplerine ýokary hünär bilim maksatnamasy boýunça okuw kabul etmegiň fany şeýle hem okuwyň şertleri baradaky maglumatlary resmi namalary kabul ediş toparynyň alyp bolar. Mawtumul Adanaq Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň salgysy Aşgabat şäheri Saparmurat Türkmenbaşy ýoly 31-nji jaýy. Habarlaşma üçin telefon berýär. 94 69 90 94 50 29. Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasyndan bildiriş. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçihanasy bu ýurtda bolýan Türkmenistanyň raýatlary üçin bildiriş çap etdi. Şoňa laýyklykda mundan soňra konsullyk hyzmatlary üçin öňünden ýazylmak ýa-da nowat almak zerurlygy bardyr. Bu barada ýaýradylan bildirişlerde şeýle diýilýär. 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçihanasynyň konsullyk bölümine ýüz tutmak üçin elçihananyň aşakda görkezlen web saýtyna kabul edilişlige ýazylmalygyny habar berýär. Elçihananyň web saýtyna kabul edilişlige ýazylmak bölümi açyldy. Şol ýere girip haýsy hyzmatdan peýdalanmak isleýänligiňizi görkezmegiňiz zerurdur. Şeýle hem bu bölümde käbir möhüm bellikler hem bolup biler. Onda şeýle diýilýär. Duşşyk üçin özüňize iň amatly boljak we anyk gelip biljek wagtyňyz saýlaň. Duşşyga 15-20 minut öňünden geliň. Duşşyk wagtynyň çäkli bolanyny sebäpli giýjak alan ýagdaýyňyz we nowatyňyz sizden soňky gelen kişiye geçiriljekdir. Duşşyga gelenňizde şahsyňyz suwd etjek döwlet pasportyňyzy getirin. 2024-nji ýylda geçiriljek möhüm çäreler. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna we Russiýada geçiriljek prezident saýlawlary, Parijdaky Tomsk Olimpiýa oýunlary we beýlekler, şu ýyl dünýäde bolup geçjek möhüm wakalar barada gyfaça. BRICS guramasynyň agzalary artdy. Braziliýadan, Russiýadan, Hindistandan, Hytaýdan we Günorta Afrikadan ibarat hökümetlary BRICS topary şu ýyl 5 tane täze agzany kabul etdi. Saudy Arabistany, Birleşen Arap Emirlikleri, İran, Mısır we Etiopiýa 1-nji ýanwarda BRICS-iň täze agzalary boldy. Afrika milletler Kubaga geçirilýär. Şirmaý Kenar Respublikasy 13-nji ýanwar bilen 11-nji fevral aralygynda geçiriljek 34-nji Afrika milletler Kubagyny kabul eder. Russiýada saýlawlar 15-17 martda Russiýada prezident saýlawlary geçirilýär. Saýlawlara prezident Vladimir Putin hem garaşly dalaşýar hökmünde gatnaşýar. İlkinji gezek ýurtda saýlawlar 3 gün dowam edýär we online ses bermek hem gözüňde tutulýar. Hindistanyň ähli-umumy saýlawlar. Dünýäniň iň köp ýylatly ýurdy bolan Hindistanyň hem ähli-umumy saýlawlar geçirilýär. Premier minister Narendra Modi'niň ýolbaşçylygyndaky partiýa ýeňiş gazanan halatynda Modi 3-nji möhletde hökümet başçylygyna saýlanýar. Ýewropa parlamentiniň täze düzümi düzüler. 6-9 iýun aralygynda geçiriljek saýlawlarda 720 orunly Ýewropa parlamentiniň täze düzümini saýlar. 2020-nji ýylda Beýik Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzüminden çykmagyndan soňra geçiriljek ilkinji saýlaw bolar. Parijde Olimpiýa alawlar. 2024-nji ýyllaky Olimpiýa oýunlary 26 iýuldan 17 awgust aralygynda Fransiýanyň paýtagtynda geçirilýär. Handbol, futbol we regbi ýarşlary 24 iýulda başlar. Trumpmy Biden saýlanar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 2020-nji ýyllaky ýaly noýabr aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňkü prezidenti Donald Trump bilen häzirki prezident Joe Biden'ın arasynda saýlaw geçirilýär diýip garaşylýar. Azerbaýjanda COP29 maslahaty geçirilýär. Azerbaýjanda Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarçuwaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 29-njy maslahaty geçirilýär. Ýokary derejedäki maslahat 11-24 noýabr aralygynda paýtagat Bakuda geçirilýär.
Birleşen Arap Emirligi'ndeki täbil feýerwerk rekord goýdy. Birleşen Arap Emirlikleriniň Ras El Hayma Emirligi'ndeki täbil feýerwerki 2 gur boýunça Guinness Rekordlar kitabyna yer berildi. Olar suwdaky iň uzun feýerwerk hemde asmandaky iň uzun feýerwerkdir. Bu 2 gurda täbil bayramçylygynyň feýerwerk rekordlar kitabyna orun aldy. Täbil gejesindäki feýerwerkler üçin Emirligiň Al-Hamra etraby bilen Al-Marjan Emeli arhipelagynyň arasyndaky 4,5 kilometrlik kenar saýlanyp alyndy. Bu ýerde feýerwerk bilen bir hatarda dronly we lazer şowlary görkezilip, olarda Ras El Hayma Emirligi'niň tebii landşafty suratlandyryldy. Ras El Hayma Emirligi Pars aýlagynyň kenaryna we Hajar dagynyň etegine ýerleşýär. 8 minut dowam eden feýerwerk hemde lazer şowuny 50 000-den gowrak adam tomaşa etdi. Hormatly tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmegilen habarlarymyz şolardan ibarat. Habarlarymyz bilen has geňişlerini tanyşyp bolmak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sany görüşýänçek hoş, sag bolun.